Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Orsiýetde türkmen banklarynyň kartlaryndan günne $1,16 nagatlaşdyryp bolýar. Talipler kösenýär. Orsiýetiň Varanej oblastyny ýokary bilim alýan Türkmenistanly talipler özleriniň türkmen banklarynyň alan kartlary bilen bagly dürli kynçylyklara sebäp bolýanyny habar berýärler. Olar kartlaryndan günne 100 rubl ýagny $1,16 möçberine maliýe serişdelerini nagatlaşdyryp bilýänliklerini aýdýarlar. Arada Voronejde okuyan iki talip bilen gurrundaş boldum. Olar özleriniň bank kartlaryndan 100 rubl nagatlaşdyryp bilýänliklerini aýtdylar. Şol sebäpden olar bir döwüm çörek üçin okuwdan boş wagtlary işleýänliklerini aýtdylar diýip Azatlygyň habarçysy belleýär. Goloyda Azatlyk bilen habarlaşan başga bir talip bu habarlary tasdiklayan häsiýetde maglumat berip, orsiýetde iýun aýynyň dowamyny özüniň kartyndan 100 rubl nagatlaşdyrmaga çäkli mümkinçiliginiň bolanyny aýdypdy. Azatlygyň habarçysy ogul gyýdy daşary ýurtlarda bilim alýan ene atalaryň değişli maliýe serişdelerini Türkmenistandan uğratmak boýunça duçar bolýan kynçylyklary barada da maglumat berdi. Ene atalarynyň uğradan pullaryny Türkmenistanaky banklar daşary ýurtdaky okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna geçirmeýän ekeni, şol sebäpden köp sany talip okuw jaýlaryna değişli umumy ýaşaýyş jaýlaryndan kowulupdyr diýip talipler bilen gurrundaş bolan habarçy belledi. Olar okuw taşlap öýlerine gaýdaslary gelse-de ýylyň gep gurrungundan çekinip emelläp kynçylyklara döz gelýän ekeni diýip Azatlygyň habarçysy taliplara türkmen jemgyýetçilik durmuşynyň edýän täsirine degip geçdi. Şeýle-de ol dowam edýän maliýe bökdönçlükleriniň taliplaryň jan saglygyny awandyrýan howpy barada da gurrun berdi. Taliplaryň sözlerine görä olaryň köpüsi kadaly imitlenip bilmeýän saglyk problemalaryna duçar bolupdyr diýip habarçy sözüne goşdy. Ol gurrundaşlygyň dowamyna daşary ýurtlardaky taliplaryň agtarýan çykalgalary olaryň netijeleri barada maglumat berdi. Arada talipler jem bolup 50-60 töwereg karty bir talibe berip olardaky pullaryny nagatlaşdyrmak üçin onu Türkiýe uğradypdyrlar. Ýöne olar iki gezek pullaryny aldyryp ziýana galypdyrlar diýip gurrundaşymy belledi. Azatlygyň habarçysy plastik kartlar boýunça dowam edýän çäklendirmeler bilen içkin gyzyklanan ony ýaňdydyp, bu kynçylyklar bilen bagly häkimetleriň öňe sürýän sebäpleri barada gurrun berdi. Ykdysady jinaýatlary garşy görüş gullugynyň türkmen banklarynyň kart alyp daşary ýurtlara okumagy ýa-da işlemäge giden raýatlaryň plastik kartlary bilen bagly barlyk geçirýänligi aýdylýar. Amana käbir talipler hossarlarynyň her aýda özlerini uğradýan $200 nagatlaşdyryp ýygyny hossarlaryna uğradýan bolmagy mümkin diýilýär diýip habarçy aýtdy. Ýöne talipleriň gurrungundan çen tutulsa olaryň okuyan ýurtlarynyň Türkmenistanaky hossarlaryna pul uğratmagy ýagdaýlary ýok ýaly. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda ýurtda dollaryň gara bazardaky bahasy bir näçe esde gymmatlady. Ykdysady ysgynsyzlygyň ýetelmegi bilen daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlaryň hem maliýe kynçylyklary goşulanyny. Azatlyk Radiosu orsiýetde Täjikistanda, Belarusda, Ukrainada, Tatarstanda we beýleki käbir ýurtlarda okuyan türkmenistanly taliplaryň %100 bolýan maliýe kynçylyklary barada ýergiderli maglumatlary çap edip geldi. Türkmen resmiýetleri bu kynçylyklary barada çykyş etmeýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýär. Türkmenistanda tomysyň ortak haýlary bolup durýandygyna seretmeden bazarlarda satylýan gök we bakça önümleriniň bahalary ýokarlanýar. Munun bir hepde odalara hem garpynyň 1 kilogramynyň bahasy 90 teňeden 1 manatdan satylýardy. Häzir onuň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 60 teňeden satylýar diýip Azatlyk Radiosu bilen töhbetdeş bolan Aşgabatly merjen dowam edýär. Tomysyň ortak haýlary Türkmenistanda gök we bakça önümleri doly ýetişip, olaryň bahalary ilat üçin iň bir elýeterli döwür bolýardy. Bu ýyl hem gawun garpylar ýaňy ýetişen döwürleri olaryň bahalary ýokarrak bolsa-da, önümleriň bolamagy bilen olaryň bahalary aşaklapdy. Emma bu aşaklama uzağa çekmedi. Bahalar ýene-de ýokarlanyp başlady diýip merjen aýdýar. Satyjylaryň aýtmaklaryna görä, önüm öndürjiler öz ýetişdiren hasylyny Gazawystan, Orsiýet ýaly daşary döwletlere äkidip satmaga başlapdyrlar. Şol daşary döwletlere alınıp gidilýän bakça önümleriniň esasy hem gawun garpy bolup, olar köp mikdarda daşary döwletlere çykarylýarlygy sebäpli içerki bazarlarda önüm azalypdyr. Şol sebäpli hem gawun garpylaryň bahalary ýokarlanyp başlapdyr. Özümizde önýän badamyň Bulgar orçunyň bahasy özel ýokardy. Häzir bu önümleriň bahalary bir näme arzalap, olunda köp çagaly hoçuluklar üçin hem elýeter boldy. Häzir badamyň 1 kilosy 2 manatdan, bulgaryň 1 kilosy 3 manatdan, pomidoryň 1 kilosy 3-4 manatdan satylýar. Bu
Bu bahalar ozalkılara garanda ardarrak bolsa da geçen ýyllar bilen deňeşdireninde bahalar ýokarlanýar. Ozalky ýyllarda badam 1 manatdan, bulgar 1 manat 50 teňeden, pomidor 1 manatdan satylýan wagtlar hem bolýardy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Büyük önümlerden badam, bulgar, pomidor ýaly önümler ardarlasa da alma, şettali, garaly, wiśne ýaly meweleriň bahalary ýokary bolmagynda galýar. Çüleýiniň almasy dilip satyga çykarylýan almalaryň häzir 1 kilogramy 6-8 manat aralygynda, wiśňanyň 1 kilogramy 15 manatdan, garalynyň görnüşlerine görä 1 kilogramy 5-10 manat aralygynda, yerli şettalynyň bahalary 1 kilogramy 10-12 manat aralygynda. Emma daşar ýurtlardan getirilýän şettalynyň 1 kilogramynyň bahasy Garaşdyldyň 15 ýyllyk töwda merkezinde 38 manatdan satylýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Aşgabatyň köçelerinde, töwda merkezleriniň öňlerinde wagtlaryň töwda nokatlaryny gurnap, Türkmenistanda telekeçilere uly goldaw we üns berilýändigini tekrarlayan reklam görnüşli ýazgalary görse bolýar. Şol reklamalaryň aşagynda bolsa gawun, garpyz, pomidor, soğan, badam, bulgar ýaly gök önümler satylýar. Şeýle töwdalary gurnap döwletiň telekeçiligi ötürmäge uly ýardam berýändigi mahabatlandyrlar. Emma iş ýüzünde telekeçileriň işleri ýatyk galdy. Daşar döwletlerden un we una önümlerini, kirýüwçi hemik seristeleri, mitke ýaglaryny, türlü alkogolsyz içkilere kelip telekeçilik işleri bilen meşgul bolan orta telekeçilere geregiçe konwertasiýa edilmeýärligi sebäpli olar öz işlerini togtatmaly boldylar. Gepliýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen kampaniýalarynyň Belarusyň öňünde 2018-nji ýylyň 1-nji çäregi üçin bergisi 6 hisse köpelip 85 million rubla ýetdi diýip Belarusyň media çeşmeleri ýurduň Milli Bankyna salgylanyp habar berýärler. Agdalan puluň möçberi 40 milliondan täkel gowrak dollara barabar. Belarus guruluşçylarynyň iň uly daşary ýurt proýekti Türkmenistandaky Garlyk Kali kombinaty şowsuzlyk bilen tamamlandy diýip Hartiýa 97 atly neşir 3-nji ýylda habar berdi. Maglumatda bu ýurdun büdjetiniň çak bilen 200 million dollar mukdarda ýitki çekenligi bellenýär. Neşriň ýazmagyna görä jurnalistler Belarusyň Garlykdaky proýekt üçin döwlet tarapyndan satyn alynan serişdelerini analiz edip guruluşyk materiallary satyn almakda guman edilýän puly ele salmagyň käbir alamatlaryny anyklapdyrlar. Şeýlelikde Belgorhimprom Kuperschlag metal ownuklaryny her tonnasyna $190 satyn aldy. Emma orsetde bu serişde 3 esse arzan durýar. Netijede bu sowda 30 $100,000 derek $90,000 durdy. Patriotlara kimin we nädip eýe bolanlygy habar berilmeýär diýilip Belarusyň media serişdeleri belleýär. Garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy zawody Türkmenistanyň Türkmen Himiýa döwlet konserniniň zakazy boýunça Belgorhimprom kompaniýasynyň baş tutanlygyndaky bir näçe Belarus şirketi tarapyndan ýerine ýetirildi. Garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinat 2017-nji ýylyň 31-nji maýynda iki ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagynda dawaraly ýagdaýda işe girdilipdi. Türkmen hökümetiniň aýtmagyna görä Garlykdaky bu kombinatyň guruluşy tutuşlugyna Türkmenistanyň döwlet serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirilipdir we döwlet gaznasyna 1 milliard Amerikan dollaryna durupdyr. Türkmenistanyň hökümetiniň planlaryna görä Garlykdaky Kali zawodynyň işe girdilmegi bilen ýurt ýylda 1,4 million tonna kali önümlerini öndürüp dünýäde kali eksport edijileriň sanawynda ilkinji pozisiýalaryň birine çykmaly. Emma obyektiň işe girdilmeginden 1 ýyl soň Türkmenistan Belarus tarapyndan gurulan kombinatyň işinde kemçilikleri tapdy. Türkmenistanyň Garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinat boýunça Belarus tarapyna öz şikaýetleriniň sanawyny düzýänligi hakynda 5-nji ýylda Belarus mediasy habar berdi. Ýa-da 6-njy ýylda Türkmenistanyň hökümeti Garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinaty degişli meseleleri maslahat etdi. Türkmenistan we Belarus bahasy 1 milliard dollarlyk kali zawodyny gurmak barada 2009-njy ýylda ulalaşyk baglaşypdy. Başda onuň guruluşy 2015-nji ýylda tamamlanmaly, emma tas 2 ýyl ýyda testirilipdi. Obyektiň ulanylşy berilmeginiň möhleti taraplaryň arasynda gapma garşylyk döredipdi. 2016-njy ýylyň ortalarynda Belarus tarapy Türkmen tarapyny guruluşçylara zähmet hakyny tölemezlikde aýplapdy. Öz tarapyndan Türkmenistan Belgorhimproma ulalaşyň şertlerini berja etmezligi degişli şikaýetlerini öňe süripdi.
Belarusyň prezident Aleksandr Lukashenko iki ýurdun arasynda ýüze çykan gapmagarçylyklara garamazdan garlykdaky dağ-magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatyň işe girdilmeginden bir ay soň Türkmenistanyň garlykdaky zawody ýaly ikinji karhanany gurup bermegi Belarusdan haýyş edenligini ma'lum etdi. Şonda agzalan obyektiň gurulşynyň bahasynyň ozalkysyndan has kymmat ýagny 1,4 milliard dollara barabar boljagy bellenipdi. Ýöne mundan bir näçe aýdan soň 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Belarusyň Belgorhimprom karhanasy Türkmenistanda ikinji kali zawodyny gurmakdan ýüz öwrýänligini ma'lum etdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Özbegistan türkmen raýatlaryny değişli bolan viza düzgünlerini sadalaşdyrýar. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň 4-nji iýulda çykaran kararyna laýyklykda Özbegistana sapar edýän syýahatçylara şol sany türkmenistanlara değişli bolan viza düzgünleri sadalaşdyrylýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty Özbegistanyň yerli metbuatyna salgylanyp ýetiren habaryna 15-nji iýuldan başlap Özbegistanyň daşary ýurtlara değişli ýurda giriş vizalarynyň berilmegi bilen bagly proseduralary sadalaşdyrýanyny habar berdi. Mundan beýlek Özbegistana sapar etmek isleýän daşary ýurtlar şol sanyny türkmenistanlylar Viza.uz saýty arkaly özbek vizasyna ýüz tutup bilýärler. Bu ýeňillik goňşy ýurda sapar etmek isleýän türkmen raýatlarynyň işini aňsatlaşdyrar. Özbek tarapynyň täze girilýän düzgünlerine görä viza almak isleýän raýatlar Özbegistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalaryna barmazdan diňe internet arkaly özbek vizasyna ýüz tutup oňa değişli bolan tölegleri de internet arkaly amala aşyryp bilýärler. Viza.uz saýtynyň üstü bilen viza ýüz tutan daşary ýurtlar değişli ruhsatnamalary elektron hat arkaly kabul edip alýarlar diýip özbek metbuaty ýazýar. Şol bir wagtyň özüni agzalýan täze üýtgeşmelere laýyklykda 101 döwletiň şol sany Türkmenistanyň raýatlary halkara üssaşyr halatlarda Özbegistany 5 gün vizasyz bolup bilýärler. Ýöne munyň üçin olarda özleriniň 5 gün dolan soň 3-nji ýurda gidýänligini tasdiklayan uçur biletleri bolmaly. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda gön uçur gatnawlary ýok. Daşary ýurtlara değişli girdilýän bu viza ýeňilliklerine garamazdan Özbegistan öz raýatlaryna ýurtdan çykmak üçin derur bolan viza talaplaryny gowşatmany gelýär. Türkmenistan iki ýurduň arasyndaky viza düzgünlerine üýtgeçiklik girizmedi. Ýurdun Özbegistan bilen serhetleşýän regionlaryna ýaşaýan türkmenistanlar goňşy ýurda sapar etmek üçin durly kynçylyklara sebäp bolýarlar diýip Azatlygyň habarçylary bilen gurrundeş bolýan yerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow soňky sapar Özbegistana 2018-nji ýylyň aprel aýyny resmi sapary amala aşyrdy. Onuň dowamyna iki ýurduň arasyna transport we üssaşyr ulgamlarda owa hojalyk pudawyny ulum we tehnikany ösdürmekde kärdeşler arkalaşyklary boýunça şeýle-de regionary hyzmatdaşlygyň gerimini giňetmekde hem de iki ýurduň ýokary hujaýlarynyň arasyna gatnaşyklary ýoly goýmak boýunça onlarça resminama gol çekildi. Özbegistanyň ozalky prezidenti Islam Kerimovň 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda duýdansyz ölümünden soň hökümet başyna geçen Mirziýow häzirki wagtda ýurdu üdüňelikden halas etmek uğruna girdiýän reformaçyl meýilleri bilen tanalýar. Ol prezidentlik wezipesine saýlanandan soň daşary ýurda eden ilkinji resmi saparyny Türkmenistana amala aşyrdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýanyň we Demirgazyk Kipriň metbuatynda Türkmenistanly migrantlar bilen ilteşikli habarlar ýaýramaga dowam edýär. Şeýle habarlaryň birinde öz gelininiň gyýyz jigsine zorlamakda aýplanýan Türkmenistanly migranta Kiprde ömürlük tutsagyň berilämegi ahmalylýar. Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyna aýarlyganyň adamty tarapyndan zorlanan 26 ýaşyndaky Ýere atly Türkmenistanly migrant gyýdyň polisiýa ary şikaýatyndan soň tutsak edilen 38 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty Ahmet Orunow baradaky derňe işi tamamlandy. Ahmet Orunow barada 13-nji iýuny Nikasiya kadiyetinin geçiren suud oturulşuğunda sülçü ayıplanyan Türkmen migrantyň ýurtda zähmet ruhsady bilen resmi ýagdaýda bolýanyna üns çekip suudun ahirki kararyna çenli 3 ay geçmejek görnüşde merkezi tutsakhanada göz astyna saklanmagyna karar berdi.
Waka bilen gyzyklanyp Nikasiýanyň polis müdürligi bilen habarlaşan Azatlyk radiosyna anonim ýagdaýda maglumat beren bir resminiň aýtmagyna görä, kadet işlerine seredýän polis işgäri serjant Ahmet Kavan suwda ähli suwutnamalar tapşyrypdyr. Polis işgäri Türkmenistanly migrant Ahmet Orunowyň Kipriň demirgazygyna adam zorlamakdan aýyplanyp tutsuk edilendigini bildirdi. Polis işgäri aýyplanýan bilen aýyplaýanyň arasynda basalyşyk bolanlygyny, ýagny Ahmet Orunowyň gyzy yenjenden soň zorlanygyny öňe sürýär. Polis işgäri aýyplanýanyň arkasyndaky dyrnaçak ýyllarynyň hekim raporty bilen delil hökümine tasdiklanandygyny aýdýar. Polis işgäri Azatlyk radiosyna beren gürrüňinde Kiprde şeýle jenayatlara metbuatda öňe sürilýän ýaly ömürlük tutsuklugyň berilýändigini hem tasdiklady. Polis resmisi şol watyň özünde ýurtdaky Türkmenistana zähmet migrantlarynyň aşa köplüğiniň olaryň häli şinni diýen ýaly kriminal wakalara ilteşmegine sebäp bolýanyna aýratyn üns çekdi. Demirgazyk Kipriň metbuatyna çap edilen habarlarda derňe işini alyp barýan polis işgäriniň kadet oturuşyna beren düşünürşi giňişleýin çap edilipdir. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, waka 10-njy iýunna ýerden sagat 9:30 töwereginde Nikasiýanyň Küçük Kaýmakly mahallesiniň Yusuf Kaptan adynaky köçesiniň 25-nji jaýynda bolupdyr. Ahmet Orunow hojalykda çağa seredýän Gere adly türkmen zähmet migranty aýaly işe gidenden soň onuň gyzygysini zorlapdyr. Demirgazyk Kipriň Hawadis Kıbrıs neşri bolsa, kadet oturuşyna polis işgäri serjant Ahmet Kavanyň Orunow öz etmişini meýletinlikde boyun aldy. Derňe işem dolu tamamlandy we ähli suwutnamalar jemlendi. Adam zorlamak ömürlük tutsukluk hökümine degişli. Türkmen migrantyň başga ýurda gaçmagynyň öňüni almak üçin hem şol watyň özünde daşary ýurda çykmagynyň gadaňan edilmegini soraýarnyp kadet oturuşyna çykyş edendigini ýazýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň soňky 10 ýyllyklarda ýurdu bag bostanlygy öwürmek siýasatynyň çägine her ýyl millionlap agaç naharlar oturdylýar. Emma yerli synçylaryň käbiri bu işde bag ösürip ýetişdirmekden zaýaçylygyň ziýanyň has urlugyny, sebäp agaç naharlarynyň köp böleginiň gurap galýanlygyny aýdýar. Şuwa Tomsun jöwlary günleri 2 pasyrly ekilýän agaçlaryň esasy guradylýan pasly hasaplanýar. Biz bu ýagdaý bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýewy telefon etdik. Amanmurat, şu günler agaçlar nähil Tomsdan çykarylýar? Bellemeli ýagdaý bulan arasynda belli ýerlerde kokrollarym bar, göwürüp diýen bir tokoýçunyň kemana gelen ýerlerim bar. Bu raýatda şol Aşgabat gökde paralygyny köpekden etenmäki ýerlerde şeýle oňotdur görünümde göwnüň öterýän bagysylyk gözüniň anyny tokoýup kemana gelýär. Ýa-da her ýyl 2 pasyrly 3 milyon agaç nahary oturdylýar. Şol oturdylýan agaç naharlarynyň da galysyň şoň bir 200-300 miň göwürşäliýär galany ugolda tomuz paslýady. Tomuz paslanan çelli guraýar. Amanmurat, bir ýurtda suw ýetmezçiligi bilen baglymy ýa bir geleňsizlik kan berdi. Suw ýetmezçiligi elbetde bar bir ýan setinler ýöne aslynda gurrun bir ýerde syldaky arada hakda olar bilen eger şol suw ýok ýerine agaç naharlar oturdylýan bolsa, onu günäni näme üçin tebigatdan özlemer suw ýoklugy olarlanmaly. İkinciden hem şol agaç naharlaryny oturdýanlar özüm aglary öýle şol adamlaryň dawynyň hasabyna gadaryn aýlyk gullugyny satynan oturdylýan agaç naharlary. Döwlet tarapyndan hem goý berilýär bolýar. Her puldokda işleýän işgärlerin agaç nahary oturduljak. Ýagyny 10 manat töle, 5 manat töle diýip görýse sanowly aýlanyp gören adamlar edarlarda kemara elýär. Şol ýygnandan pulu hakyky bir derdaşly bir göwürüp kökürüp gitjek agaç naharlaryny ýani. Ýa-da olmasa adı agaç nahaly diýilýärler anlaýmyny bir sonra aslında galy berdi. Edil agaç naharym adam saýaly onu şunyň bilen etmeli hyzmaty etmeden guramak bilen suw esas problemi däl. Ýa-da olmasa Aşgabat şäherinde şeýler bir problemi ýüze seýdäklerde batdy. Baglar ýyzderli guraýa şuň sebäbini gyzyklanıp görsen bir heme gulkun çemde bir gatyr gynanýar ýa-da sebäbi
şu bağlara ihvan etmegen, hem de şoň sünnäki seýlähliň sünnäki göwürýän haşeratları arastıramagam, şol bir edara, ýagny bizim doğum problemi diýerimiz öýdürülmüş müdürlüğüň anylýar. Bularam soň seret görsen, şol bir düýüne seretden şunu bir katlaýyn suwarmaýan ekenler köp berdi. Sebäbi şol eger suwarsalar suwaran ýerde elbetde bagam ağacın boyalacak, ýöne edir şol ýaly haşeratam göwürjek. Amamradın azatlığı gelip gowuşan habarlara göre bir yerde haşalatdan başka has olarak problemler var. Sebäbi ýurdu bağ bostançylyga öwürmek siýasatynyň aňyrsynda urlakan korrupsiýa ýetirdiň pikirlerim aýdylýar. Şu mesele nähili? Bu ilkilklere Hudaý bir ýöne şeýler ýokary derejede ýurdu bağçylyga öwürmek diýilen babyň arkasyna gizlenip döwlet gazmasyndan edilýän ogurluk meselem şeýler agaçlar bar, şolaryň käbiriniň 2000 dollar bilen 20.000 dollar aralygynda daşar ýurtdan getirildi diýilen pan maaşlary vardy. Bir pasylyğa oturýar Türkmenistanda, ýa oturanok şol gowramak bilen häzir o agaçlara getirilen okny ýurdun daşyndan bar bir agaç zat getirilýär. Laýtadyr aýdary halynýan şol koşgu eýwarlaryň töweregini beremek üçin, tokol köçelerini gyralaryna ekmek üçin getirilýär. Daşar ýurt agaçlar bar, olarda da şu ýylçynda korrupsiýaň para peşeşin güllýärligi hakynda gurrun edilýär ýöne. Bu arada haýt döwlet derejesinde bolan aýdylýan hiç aýdynlyk ýok. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan. Günbatar Awganystanyň Badygy welaýatynyň Marçak adly sebtinde türkmenler gowşun bolup ýaşaýar. Marçak sebti Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Türkmen Awgan serhediniň goragyny hem türkmenler üpçine diýär. Döwlet mawynyň ýol başçylygyndaky Awgan serhetçi güýçleriniň ençeme harby postlary bar. Serhetçi güýçleriniň harby postlaryna jeňçiler ýygyderli hüjum edýär. Tejribeli komandir döwlet mawynyň ýol başçylygyndaky türkmen ýaragylary jeňçileriň hüjumlaryna gaýta ol bermegi başaryp gelýär. Döwlet mawynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, arada talep söwüşçiler bilen serhetçi güýçleriň arasynda çaknaşyk bolupdyr. Uruşda türkmen ýaragylaryna ziýan ýetipdir. Serhetçi güýçler hüjumçilary ýygyna serpikdirmegi başarypdyr. Häzir ýagdaý kadal diýip döwlet mawyn aýtdy. Çaknaşyk boldy, şu ýerde dilere de gata agyr ziýan ýetdi, bizlere de 12 neferimiz zaýa boldy, 8 neferimiz hem zahmy boldy, köp jany we mali asyp ýetdi. Test postamyz ýagny ýarym saatda test postalarymyzy alyp, şondan bäri soň ganymat ýagdaýlarymyz oňat. Atışyklarda hüjumçileriň okunyň Türkmenistana tarap hem geçýändigini döwlet mawyn bildirdi. Bizler serhet ýakat çaknaşyk bolan postumyz bile Türkmenistanyň postunyň ortasy 500 metrdir. Bir suw bar ortada. Suwun 100 metrliginde oň postasy, suwun bir 50 metrliginde de bizim postumyz. Türkmenistan serhet Taliban tarapdan ok geçen bolsa ýokardan Gündogar çetimizden şu bizim postumyza garadyp ok atýotlar. Daşyka we agyr ýaraglaryny atýotlar. Şol sıpıp hatmy geçen o çete geçmekligine ok geçen. Marçak sebtiniň deňinden Türkmenistana hiç bir ziýanyň ýetmeýändigine döwlet mawyn belläp geçdi. Serhedi özleriniň bir goraýandyklaryny döwlet mawyn öňe sürdi. Bizim öz duşumuzdan hatta kuş hem uçanok. Marçakyň duşundan Türkmenistana şaýat bizleriň soraýan ýerimizden bir kuş uçup geçämese başga da ne o çetten ne bu çetten şükür emniyetimiz temin birem saýdarlygymyz gowy tutup oturýar. Türkmenistan Badygy welaýatyna da elektrik tuğuny berjekdigini iglan etdi. Onuň üçin iki ýurdun resmiýetleriniň arasynda bir ýygnagyň geçiriljekdigini habar berdi. Ýöne elektrik geçirisiniň gurulşynyň açylışda barasy henüz bolmady. Türkmenistan Marçak eline de elektrik tuğuny berse dip döwlet mawyn umyt bildirdi. Sağlyk ornunam Türkmenistan Marçakly türkmenlere kömek etse dip döwlet mawyn haýyş etdi. Türkmenistan bizlere kömek etse, mana Türkmenistan'dan bir haýyşymyz şol, bizlere şu toğunu bizlere geçirip berse, bizler Türkmen il barkly bolsak ýerden biz emniýetini temin etjek. Birem zarurat bolan halatynda bizlere ýaratyýmyz o kesellerimiz, mana bizleriň saglyk hakda kömek etse, bizim haýyşymyz şol. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.